Hemeceňize salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimiziň 155-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, täzeliklere başlamazdan öň hemeceňize sag bolsun aýdasym meýler. Hakykatdan media tamagzalary diýseň mehman söýrekeni, ähliňize meni goldanyňyz üçin köp sag bolun. Geçen bölüm bir hepden dowamyny 30.000 görülmäni 2.000 ýakyn like alypdyr. Diýjek bolýanym dostlar, araňyzda täze gelenleriňiz bar bolsa kanalymyza agza bolup we like düýmejigine basyň we meni sungy Instagram, YouTube täzeliklerine başlaýan. Ilki bilen okuwçylaryň 25-nji may soňky jan güni bilen tüý sürümden gutlasyn belä we media tamanyň adyndan hem gowy arzulary arzu etýäris. Bu hepde kliplere başlayan Farhat Oraýew bilen Cennedim. Düşünmelem ýaşyk gaýdyp gelmeýär. Sen meniki, men seninki cennetim. Cennetim, cennetim. Sen meniki, men seninki cennetim. Farhat Halipanyň aýdymyna cover edipdir. Bu aýdym diýsen gowy bolupdyr we men bu aýdyma TikTok düşdüm. Inniki täzece gyzyklyja klip Transfit owadanjy aýlar ýeketägim. Ananaýyn diýsem sönürken ýene sen ýeketäk. Şeýle bolmasa diýmedim sana sen ýeketäk. Men ananmasam söýmedim seni sen ýeketäk. Ýok, sana haretme bäli del, hemmelerim gözi seni. Inniki täzelik soňky jan şanyna begojan mektep ýyllarym. Süýçi mektep ýyllarym, şeýle süýçi günlerim, ýa galy, ýatlama bolup galy. Durdu snippet video hötürläpdir, ýagny 1 minutlyk video. Dünya düşýany, sen bolsaň ýanymda. Bu süýwi düşýany, biz hoşlaşmaly. Serdar Atajanow diýerine garaşdym. Garaşdym men garaşdym, oýun etdim diýerine. Niçin sen menden geçtin, näde beýle soňuşdyň, nenen döň söýgümize. Ýene bir klip Şahsot Gulmuradowdan Yaraşmaz. Näzedip durmagy sana yaraşmaz, özge bilen durma sana gelişmez. Yaraşmaz sana yaraşmaz, yaraşmaz sana yaraşmaz, sana gelişmez. Inni gelýär MP3 şahajygymyzda rap sanatyny düşünýänler üçin diýsen gowy täzelik professor täze albom hödürläpdir. Okay, yeah. Dön elim asmanı serip, didim Allah'ım tüpür rap'ı menden başka näme gerek? Bulan barın koysan yerme yene yettin maňa derek. Nädip okumulu bunu dostum öwrün maňa serip. Yeah. Dön elim asmanı serip, didim Allah'ım tüpür rap'ı menden başka näme gerek? Bulan barın koysan yerme yene yettin maňa derek. Inniki aýdy Muhammed Meredowdan Dermanım. Kemalyan hoam sen, yarama dermanım men, her günne yanımda, bolay söýünim sen. Kemalyan hoam sen, yarama dermanım men. Pelvan Fit Şadowy garaşýaryn. Yine bir täzelik Merdan Jumadurdiyevden Uzak ýaşy. Uzak ýaşy ey gahryman, başyň dik bolsun ey kıwlan. Ne gözer ýanymda kızınan, käbem ol meniň mehriban. Inni gelýär
YouTube täzeliklerini dostlar, Jeytunur'un alıp baran gepleşiklerinin inniki bölümü haýsy bolsun? Biz lentada galasawanya başladyk. Siz geçip öz sesiňizi berip bilersiňiz. Enne gelýär iň gowara şakajyklarymyzyň biri, könülleri ýatlaly şakajygymyz Jumamurat Kasemow Gülşat. Enayecatim odağı, aşkında düştüm odağı, meni gülün ayğı, Gülşah. Men tarapma gülün aylan ok, asla meni senlan ok, indi kararım yok, Gülşah. Men Yine bir könülleri ýatlaly Mehri Goçwa göwnüm geçdi. Ümler seni dinleyelim böyle bu sonu düştüm nevine, seni denişinde bulup nevine edidim, menin senin göwnüm geçti. Ey seni denişinde bulup nevine edidim, menin senin göwnüm geçti. Enne gelýär tesirler okumaly şakajygymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Nurullah Seyidow. Media tama işiňizde üstünlük köp sağ bolun. Enniki tesirde Atajan Yaraşew şeýle diýipdir. Salam hemejaňyza, altyn gowy çykypdyr. Saňa gelişe adam çekijiligiň bar. Sende şonam sahna arkasy hasam gowy. Hemişe sen alyp barjy bolay. Nesip bolsa hökman. Dünya futbolu şeýle diýipdir. İşiňizde diňe üstünlük sağ bolun. Enniki tesirimiz Zakritaya şkola. Hemişe şugyt alyp barsam ondan beýlek-de gowy bolar. Bu jagaz gyz gowy alyp barýar, gelişip dur ekene. Berekella diňe öňe köp sağ bolun. Enniki tesirde näzlim şeýle diýipdir. Gülü özledim, izlemeyim diyorum, dayanamıyorum. Kanım çekiyor galiba. Media tama şeýledir, bir görseňiz. Yalnız çekip Çekip durar. Gülşürün Gurbanniyaz we goşgy ýazypdyr. Bahanajyk tapsam gün galardım. Sapyk aýtmanjygam bäş galardım. Okasym gelenok diýip nalardım. Ýatlamadym doly okuwçy döwrüm. Media tama size de etken işleriniz üçün ullukan sağ olsun aýtýaryn. Diňe öňe köp minnetdar. Gülşürün bize Instagram'dan ýazýan şu goşgyň üçin bizden Media Tymydan 50 manat sowgadym bar seninle. Enniki tesirimiz Parahat Hudaýberdiýew. Azat seş, ütgüşük hemişeki ýaly tölemi öňe diňe öňe. Media tama size de üstünlük işleriňizde köp sağ bolun. Enne gelýär iň soňky tesirimizi Jumaberdi Turdiýew. Salam Media tama. Biz Täjikistany türkmenler, biz sizin habarsyz galma gepleşiňizi hökman suratda seretýäris we paýlaşýarys. Ýigitler adyndan salam. Täjikistany türkmenlerimiz we bütün dünýä türkmenlerimize Media tamadan ullukan salam. Dostlar, bölümümizin başında ünseren bolsaňyz, men bilen täze intro ýasadyk. Göwnüňize ýaradymy? Men pikirimçe halansynız diýip umyt etken iň esasy janyňyz sag bolsun. Inniki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun. Habarsyz galma gepli. Ha. Başlandı mı? Örekeni iýin duraýdy. Boldumy? Gül ýaly boldy. Tamam, Ama dur. ondan daha iyi gir. Diýseň mehman örekeni hem dur. Güzel ama Geldi. aydık tutamazsa gözün. Mama seyret Tamam. ne eski. Kameradan gözünü ayırma. Çüç. Bu Ama arada gözünü ayırma kameradan. Baştan Daha attın, tam bu iyi tarafına attın. Birazcık kamerada olsun gözün. ve täze gelen agzalarymız diýinmi? Şu an näme ýadymy bilen bir komentar ýazypdyr. Altyn obrun berdi, aktawurdy.
Nomur verecek ana oğlum diye. Komentariyada yazacak. Gözün aymadı değil mi? Yok. Söyle Sesim izi doğru. titreyerler. Ben doğamını 30.000 Görülmeni. Ay sabiri. Qollamanızı. Haşi de böyle diyeceğine. Haşi de böyle. Please. Please. Haşi. Qollan deyip qollan yine de. Sen pat satı diyen söz gerek gel. Bu hepde kliplere başa faha öğrenci dedim. Sen kızıklı ve qovulupdur. Ay zamanında. Can şanlı Begocan mektep yıllarım. Begocan. Son can gününü karıştır şeyini. Durdayız bir mutluluk neydin aytıp ömrün. Snippet video. Şahsot Gulmuratov'dan yaraşmaz. Men familiyadaşım ekan. Ben fit şat öv. Şadı verdi ya. Gila. Ben fit şat öv. Şadı verdi. Qovulma. Gepleşikler. Dur. Gül tekti ya. Yakıştı ya. Zeytinur'un alıp baran gepleşi. Ente de qalasıvanya başladık. Ay bir ente de qalasıvanya başladık. Hayvan ecem görüyor. Bir tane yerim sen onu. Qovaydım çav. Qovayt. İn qarraptır paxir. Ne emekimim var ya. 5-10 yıldan senin var ya. Ona yanlış ama. Şu ede bir kadar yanlış manaydı. Gülşat Qoçva değil mi? Ve Gülşat Aydım'ın adı. Mehr. Dostumuz kim şu? Kim sol? Kim şu? Verme 50 mal dedi. Bayrak bu güzel getirdi ya. Men yazsam verecek mi 50 mal? Versin. Bolya yazgan onda şu. Geçir ver näme men yerden yıka çıkama. Bana kime geçireyim? Doğanma geçir şolar. Geçirelim. Endiki tesvirimiz azaz teşten gelipdir. Diyor gelmendir. Dur bir yazıptır. Endiki tesvirimiz deyip okuyacak. Böyle tordu inne. Baby,